Mənə qandinsiniz bunu ya görüşübsüz müsəlman işlədiyirsiniz. Yol pul işlədiyiz, möyə gəlin sonra tezir. Mən neçinci klass basam gələrsən, Cənil neçinci klass basa gələrsən. Yaxşı, hətta zapasıvərələ sizi gəlirsə, bu köp pul işlədiyiz və ölkəzə kiçik vaxtı mən aldalab Türkiyə gedətdiyizə, dərək gidə bu. Gidip gelemen hazır değilse ben aldalım he. Türkiye nereye gittiyiz bilim oldu. Yok geçedi yaşamız. Türkiye tezdir uyalım. Tezdir işleyin. Tezdir uyalım. Türkiye buraya gelmeyiz istiyor. Nerede kalmaz istemem. Türkiye'yi görsünüz. Konda bir yarattım. Kucakla yarattım. Son kısalttım benim size. Hoşunda. Kaçan gelesaydı ya da pasportunuzu verseniz gelesmiyor. Verip gelseniz öyle son bir yere kal oturamam günde. Bakıyorum ben. Hayırlılarınız. Ben sizi yapıştırmam. Nedra öyle gelin hayır. Son köprüm. Alın. Ben size karıştırmam. Oldu. Kucağım yatamıyorum. Siz zor mu yakışımsız? Ne hemşerimsiz? İşli tam boşalt, işli verilmez de değil mi? Aynen. Okulların duygusuz. Ona canım karasına geldi. Gelin. Tutmadan gelecek. Şuraya başlayacaktı. Hazır bir tesrat. Önemli. Harika. Hayır. Hava size karasına geldi. Zaten buraya gelseniz anlattım. Hastırka intezar derseniz açtığınız soracağız mı? Yapıştığınız gideceğim. Esenlikler, ildeşler, kardeşlerim hoş geldiniz. Deşlerselerim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hanım. Hoş geldiniz Necip Hanım. İldeşler, bugün qatı ağır bir tema hakkında göründeşlik geçireceğiz. Yine bizler şurada eneler, atalar olup Türkmenistan'ın içinde minlerce çağaların sesi olmak isteyiz. Bir saniye video koyacağız şurada. Şurada dinlersiniz ildeşler. Şu videoda bir çağanın nalışı, enesine yalvarıp duruşu, enes bilen diyaloğunu eşittireceğiz. Şurada şu videonu koyalı dinlen. Sonra devam ederiz. Yine ildeşler, dinlediniz. Bu qatı ağır. Mənə birinci gezek dinleyen vaxtım ağladım. Özüm çağalarım yadıma düşdü. Ağlayışı. Mən Türkiye'ye qaydan vaxtım ağlap, kaçan gelen, ne zaman gelen deyip ağlanını yadıma düşüp düşünce bir duygulandım da qatı duygulandım. Mənim yalı yine şu berde oturan ildeşlerimizə şunun yalı, mənim yalı düşüncede de düşünen çünkü qatı ağır bir ene ata olan duygusu olan adamlara bu zatları mən aytmamam gerek özləri eşdə vaxtın neyəmə oluyor da ağır geliyor. Şular hakkında şu çağaların hazırki Türkmenistan içinde çağalarımızın düşen yağdayı enesinden atasından ayrı kalıp aslında bizler bu hakkında çağalar hakkında köp gepleşiyle ettik de yine de şu çağanın videosunu eşittik.
nalışını eşittik. Şu hakkında biraz adamları ne desem duygularını uyandıralı təzəldən də yine şunyalı gepleşeye nemedel dedik. Göründeşlik geçirelim dedik ildeşlerimiz bilen. Kaysınız söz alacaksınız? Aycahan abla başta söz size vereyim. Bolýa sağ olun. Men şu gepleşige çağıranňyz üçin sağ olun. Umida hanım, men birleri kıssaglyraktır, şoň üçin geplemän otydym. Kıssaglyraklar aýtyp yok, bersin diýip. Ha şu yaman gynançly, duýgulandyrjy bir video da ýanky görkezden video. Türkmenistanyň içinde diňe ol birje çağanyň häli. Entek birje çağanyň şol ýagdaýy düşen ýagdaýy. Ol entek bu video çekilmeni bir näçe müňlerçe çağaçyklar var. Ejesi ya kakasy ya ejesi daşar ýurtda şo bir çörek puluny kazanmak üçin gaýdan Türkmenistandan çykyp gaýdan watandaşlarymyz var bir näçe. Bularyň hemmesini bir ara getirende onda Türkmenistanda hiç ýeli çağalaryň bir hili psihologiýasy bozuk diýip dolu aýtyp boljak da. Psihologiýa dolu bozuk çağaçyklarda. Olaram ana şu 10 ýaşyndadyr, gaty gitse 10 ýaşdan berdäki çağaçyklar. Şon ýalyk ýaşyk bir gomşymyz bar da, şu ýerde dile getireýin ony. Bir ýaşamadyk çağasyny taşlap Türkiýe işlemäne gaýtdy ýanky ýaşaçyk gelin. Bir ýaşamadyk çağacyny taşlap. O gelin heniden berde işlep görmüşüm. 6 ýyl boldy. O çağa 6 ýaşady, ejesiniň mährini görmedi. Ene mährini görmedi o çağa. Şo bir ýaşyndaky ýaşamadyk çağasyny taşlap gidip barýan wagtynda men ýüregim gaty gynandym şoňa. Şo çağa nähili bolar inni kim o doğanlar sereder, ejesi sereder, garry mamasy sereder ýöne o ýerde ene mähri ýok da. Çağaçyklar bir psihologik taýdan pes bolup ösýärler da, pes derejede ösmeli bolýar. Mejbur galýar, şoňa mejbur galýarlar. Bu video gaty gynandyrjy video da. Saparagan aýtyp beren nemes bar, saparaga mecliste de kän aýdy şonu. Çağaçyklar her ýaşynda özüniň almaly mähri bar. Ene mährini almaly, ta mährini almaly, olar oýnamaly oýnawaçlary bar olaryň. Diýe eger şeýdip önüp ösen çağa ondan soň ulalanda bu işleriň başyny tutup biljek bir çağa bolup ýetişýär. Türkmenistanyň watandaşy bolup ýetişjek da. Yok, emma ýanky çağacyň ýagdaýy ýaly çağaçyklar sanasaň tanardan gatykän Türkmenistanda olar. O bazarlarda araba sürüp yük taşap ýören çağaçyklarmy aýtsak, olaryň psihologiýasyny aýtsak, gaty erwet bozulan psihologiýasy çağalan. Umida hanım. Ama indi şunu çağa ulalan soň nähili boljak? Bir ya maşgalasına bir döwletine nähili peýda getirjek? Yok peýda getirip bilmejek bu çağa. Näme üçin de o çağa bir maşgala birliğinde nemetmeyen çağa, ulalmayan çağa. O hasta diýsem, yatan bir hasta däl däni. Ol psihologik taýdan düşünjesem pes boljak çağanyň hem alyp bilmedik ene mährinden doýmadyk çağa da yetim çağa ýaly diýsen hem boljak o çağaçygy. Onu ýaly çağalarymyz gatykän bizim Türkmenistanda. Şurada sinedip görem şu sesi eşiten wagtyňyz sineden bolsaňyz ene bizleri aldap yalan geplep gittiň diýe. Atamyň öýüne uğratdyň da Türkiýe'ye gittim diýe. Soňam kaçan öý aljak diýe. Şu çağa ene şu çağalykdan çağalygyny ýaşamen psihologiýasynda şu öý almak, öýü bilen enesine bagly ýani. Öý almak enesiniň şöre gelip işlemesine bagly. Şu çağalykdan şunun beynine koyulan şu zat.
öy almalı, sonra enesine daşara çıkıp işlemeli öy almalı. Şu öy alsa enesi izine kaydıp gelecek. Şunun yalı çağanın beynine oturdulan şu zat çağalıktan. O da şu Tezrak öy Türkmenistan alacak. vatandaşlarımızın hemmeti şu bir çörek pulu kazanıp, öy almak, öy kurmak, çağlarını eklemek diyen düşünce bilen yurdun daşına çıkarılanda olar bir 50-60 yaşından berdäki vatandaşlarımız da olaram näme diňe şu alada bilen ýaşap görenden başga bir hiç bir öz işini guraýyn ya bir başga bir döwlete, hökümete, halkymyza peýdaly bolan bir iş bilen meşgul boljak hiç bir ýagdaýy ýok da. Diňe çörek pulu gazanmak, çağaçyklaryny eklemek. Bu ýagdaýa kim getirdi bizi? Diýilen bir sorag bar indi ortada. Näme üçin biz? Köp gepleşiklerimizde boşlatsın sözünüzü böldüm. Köp gepleşimizde näme diýerler? Aýdyp geçdik ýadyňyza düşen bolsa ene toya diýerler, garz bolup toya diýerler. Soňda ene bir san, iki san çagasy bolsa, ýani taşlap gaýdýarlar garzyny tölemek üçin. Soňa bir öýde ene 4-5 sany ya 2-3 sany gelin ýaşaýa. Şu gelinler soň aýry çykmak üçin, öý almak üçin ene şunu ýaly çagalaryny taşlap, mejbur taşlap gidýärler. Şu bir öýde gaýnananyň öýünde ne olsular bir öýde bolmasy üçin çıkıp gidýärler çağlarını taşlap mecbur. Şunun ýaly bizäniň jemgyýetiň bir düzenimi näme bilmeýän şunun ýaly bir nämeler bolanda könelerden gelen depdesurlarmy bir öýde ýaşamaly. Şu öýüňiz ekonomik güýçüň bolsa öýüňi düzedip ine türkleden näkili öýü bolmasdan öýüniň öýlerini oňaryp hemme zatyny udobstwasyny oňaryp soň toy edýärler. Näme üçin gynalmaz ýaly. Çağası gelecekte çağasam şu bir öýde yaşam enesinden ayrı atasından ayrı yaşayalar. Türk'te yaşayanlar bilýär. Näme üçin ene udobstwa öğretmeli çağalary üçin hem özüniň bir psihologiýasynyň durmuşda bir taýar bolmagy çağa doğran wagty hem enesi taýar bolmak üçin şunu öňünden taýarlyk görýärler. Hemme zatyny oňaryp soň toy edýärler. Ýöne bizde ýaly ýok. 3-4 gelin bir öýde ýaşaýa, 10 min soň aýry çykmaly bolýarlar, soň çağalaryny enesine atasına taşlap, yurtdaşyna ene şunu Türkiýe ýa başga ýerlere gidip pul işlep öý alýarlar. Şu çağalarymyz soň serýizdan. Ene bunyň ýa aýtdyňyz, bunyň sebäpçisi kimde? Bunyň sebäpçisi hökümet. Goşa dyrnak içindeki hökümet. Näme üçin de bir ene yetkinjeklerine toy eden wagty hiç bir kömek ýok. İş ýok. İş bolsa şöyle çağlarının başkalasının üstünde oturup şular işlep hem öy alsınlar, banklada kredit versinler, toy edenlere, kömek etsinler. Yani onun yazatlar yok görüyorsunuz. Kim elini kaldırdı? Bahar Hanım kaldırdı başta. Demek Tuğçe Hanım yani şu videonu öňrek men bir dinledim. Böyle grubumuzda. Bilmän dinledim de näme sesga diýip ýöne ikinji gezek dinläp bilmedim şonu. Adamlar içi insan diýen adamyň içine bara paramparça bolýar. Yani aldap taşlap gittin ece diye enesine diye de. O wagtynda menim aldap taşlap gittim çağalarmy. Yani Aşgabatda köçesi durup işlerine sen her hepde gelip bilmeýän ya aýda gelip bilmeýän. 6 aýdan 8 aýdan bir 2 gün izin berýär. Ruhsat berýär. Onda da çağalarym gujagıma berip ýoşadan pişirdi. Ece indi biz taşlap gitmeýän dämi diýip. Şo gep ben hiç kulağımdan çağalarımın şu sesi men hazırım. Näçe ýyl indi ben çağalarımdan aýradygma geçen ýyl her gepleşikde aýdyndyr. 24 ýyl men çağalarımdan aýradyp indi 25 ýyl çağalarımdan aýry. Çağalarım ul oldy, durmuşa çykdy, öýlendi. Ýöne şu kiçiklikdäki şol ece biz taşlap gitmeýän dämi diýip aýran gepi men hiç kulağımdan gitmeýär. Birem ýerden daňdan bäşde turup çağalarım uyanmaka çıkıp taksi bilen çıkıp gidiyordum. İzinden ağlaşıp kalyalarda. O men gözümden gitmeye deyip çıkıp gidiyordum. Yani onun ecesi näme deyip aldadı çağasını. Erti geliyen diyendir. Yani men hazırcak geliyen diyendir. Näme keypinden mi gaydiye näme Türkiye cay salacaktır. Men işlemeli çağam cay salmalı diyendir.
Ondan ecem yalancı deyip şeyle bir neme geliyor. Bu çağlar ulolanda ürkek oluyor. Evini kısıp, gövni yarım, seherzade ecizleyen, yine maşgala olan wagtam ayal bir zat diyen wagtynda özüni ayalının yanına kim görgen, bir edermen erkek däldi, bir ezik erkek şon ýalap derecede görýär soňuna çağalaryny egini kısık bolýar. Men häzir çağalaryndan gepleşende durmuşa çykdy gyzymda. Hem dere gözüne ýaş dolýar da. Ece näme aglaýan diýdim, kim ýeriň ampul goýberýän diýsen. Ece hiç satdan ýardamakdan aýrylykdan ýadadym diýe. Ne çağa wagtymyz ýanynda diýe bir ejemizin iýsini alyp bilmedik diýe. Ne indi diýe biz çağaly bolduk diýe. Sen agtykly boldun. Häzirem sen ýanymda ýoksuňuz diýe. Aýrylykdan ýadadym diýe. Şu Türkiýede indi şeýit galy berersiň diýe gorkuýan diýe. Ne bizi bu derece kim ýetirdi? Yine cinayetçi terör toporu el birligi bilen ýetirdi. Başyny başlan neme Berdi Muhammedowler, on egindeşleri, son komitet, polisi, immigrasiya bölümi, yollardan da arkaýyn gitip gelinen bolanda bu aýratçylyk çekmezdik. Men näçegedek çağamy şu ýere aldyrjak bolup deňedim. Geçmeyi desen geçip bilmeýän ýoldan. Şey dip izine gaýtardy. Olan mara adam yüzüne urulan ýaly bolýar. Höwes bilen aeroportda gelýän o ýerden seni geçirmeýär. Ene bu cinayetçi toparın bize getiren derecesi. Özümem yaşadım o duygunu, neçe gezek yaşadım. Höveslenip şunday garaşyan. Yine son aeroportdan izine gaýdan ýahile bir ene üçün, hem çağa üçün hem ene üçün hem gatı ağır. Çağam neçe yaşta bolsa bolaversin, ene üçün çağa kiçicik çağadır. Arslan İlder size bereýin sözü. Mikrofonumuz üçün. Sağ olun hanımlar, çağıranınız için da dinledim, inanın. Emosiýany saklap bolmaýdy gepin kıskası. O açyňyzlar ýaly gatyken yüz minlerce çağalar diýsek hem ýalňyş bolmaýdy. Şunuň ýaly durmuşda ulal oturlar. Ama yankı çağlar ben şeyleri de düşündüm. Tariha girdi de bir ikinci dönem şu teze Türkmenistan'ın kuruluşuna koşan çağların birisi oldu şu olanadır. Ondan sonra şu çağ o benim teze Türkmenistan'a koşan yüven ayakbiler ondan sonra şimdi şu sadece açımızlar yapıyor. Gelecekte toparım yerden bir kısıp çıkartılan kitapta yollar çıkartılan sonlara finansların gözlerini çalsın. Başarısından yağlı gösterişler var hem de oyun ondan sonra burada da gözlerimiz çağaların dünyalı korkan titreyen ruhta yetişmesini severdi devlet kuruksuzluğu için çağaların dünyalı seslerinde o kanun yetişmemeye bizim inançlarımızın yanlış kurduğunda ben derecede herkesin yanlış olduğunu bizim adımızda bu çağların hemmesinin hüküm olacak. Bu enatalar hemmesinin başlanır. Bizden hem uluların yanlışları bize kaldı bu yanlışlar düzeltmesi. Kanunda sürpriz gelsin mi? Şunun için hem siz beni ata mehrinden horlanıp ayrıcalıkta ulal otursunuzlar. Bu çağlar hem indi şu cenayetkar hükümettekiler de siz şu edenlerinize diyesim elədi. Ne ili bakana tapsanız hem eden cinayetlerinize
bahana tapıp bilmeýäňiz diyecek bolýanda tebigatda munyň ýaly sizi aklamak üçin bahana yok. Bu eden işleriniz için. Tebigatta yok, siz pikirlenip görün. Bu hemme eden işleriniz bil kastlayın. Bunu siz 52 yana oturup zat etseniz hem özünüz aklap bilmeýäňiz eden işlerinizin üstünde. Ama hazır siz hanımlar ayttınız da şu çağlar gulrukta zatta. O belli derecesi şonun ýaly hem bolup ýetişedi gorkak. Ayalını gorap bilmeyen. Hazır hem görü oturursam şonun ýaly hem yiğitler bar olanlar. Maşgalası dargap giden. Ama köpüsü arasında şunun ýalylary hem boljak da. Şu enesini ulalandan soň şu olanlar yiğit olup yetişenden soň enesini hiç kime gepletmeyin, horluk çektirmeyin. Şonun ýaly yiğitler hem bolup yetişjaklar kän içinde. Bular şoň ýaly yiğit bolup yetişen wagty sorajak da bular. Kim sebep şu zatlara? Kimin eli var? Kim günekker? Kim bizi yankı meni doğanımı bu ene mehrinden, ata mehrinden uzaklaştıranlar kim bular diýip sorajak bular. Ya onun ýalylary hem çıkadı bu yiğitlerin içinde. Şo wagty görün tamaşany da. Häzirlikçe şunu aýdaýyn. Sağ olun Arslan der. Aziz İlder, size söz bereyin. Sağ olun. Hoş geldiniz hanımlar, yiğitler, eýleşler. Benim şu tema hakkında dinledim. Hakikaten bir çağanın çağı aldap bilmeýärdi yani. Hakikaten samimi bir şekilde aýdan emesi. Biz bu ýagdaýa nädip düşdük diýen soralar emele gelýärdi. Biz bu çağa, bu ene nädip bu ýagdaýa düşdi? Yani bu çağa bu zatları aýtdyran zat näme yani? Näme sebäpden bu kadar? Bunça zat aýtmagyna sebäp bolan diýen bir giden soralar döreýär. Bildigimden baştan soraglary berjek, soňra özüm jogaplajak bolup bildigimden. Birinciden yurdumuzun yokluğu, yani Arslan İldeş aýdyp geçti. Hakykatdan bizde bir yurt yok, gurulmadyk. Düzgünümüz, tertibimiz, ya bir yurt yok bildiğiniz, hani hiçbirisi yok. Emme zadi yalan, fasat. Devlet sisteması diýen. Bir sistema yok hani. İkinciden adamlar deyin, yani yaşlılar deyin. Hem sebepten öýlenýärler. Mysal üçin hani ýalňyş bolup biler, eleştirip bilersiniz mene. Öýlenmeden öň bir pikirlenmesi gerek. Yani bir öýlenenden soň bizde şöyle bir ýalňyş neme vardı, kän aýdylyp geçildi. Öýlenenden soň derre çağa etmegiň nemesindeler. Hani çağa edinmegiň uğrunda diýeýin de bir de onun izi de yok. Hani bir plan edip öýlenen oklar hani. Birinci bilen taýar mısın öýlenmäne? Ýagdaýyň barmy? Bir ýerde işleýänmi? Ondan soň öýlenenden soň maşgalany dolandyryp biljek misin? Diňe bir pul meselesinde däl, bilgi meselesinde de. Senin bir bilgiň barmy hani? Hakykatdan mutlu boljak mısın yani? Bagtly boljak mısın? Bu iki tarap üçin hem değişildir. Hani kıyız bolup da bunu pikirlenmesi gerekli. Oğlan olmam. Pikirlenmesi gerekli. Bunu eden oklar üstesine cahillik var. Cahil insan. Bunları pikirlenip nemeden ok. Ondan sonra biraz karıştım. Kendi sorular bilen cevaplar. Hemen sorularıma cevap verip gide oturun. Buna seyredilmesi gerek. Yani şu zatları ince düşünüp ince bilmesi gerekli. Bir adamın şu sorulara cevap vermesi gerekli. Olmasa da yani hak eder mi o yaşaman diyen bir sorular çıkıyor da soru dörütte. Hazırlıkça şunları aydayın. Sağ olun. Köp sağ olun Aziz İlder. Haysınız birinci el kaldırınız Bahar Hanım, size veren söz. Men Aşgabatda işläp ýurtam 6-njy klass gyz geldi ýanyma, ady Gülälik.
Bahar gence senden bir daha soracak men deydi. Sonra dedim. O zaman aytdı, bir bay oğlan bolsa deydi. Men şoň bilen söýgüli bolsam deydi. Serek 6-njy klas äli. Hawa dedim, men deydi şoňdan göwreli bolup asylyp bar bilerinmi deyip şey deydi. Benim aytdım sen dedim asylyp barıp bilersiň, birä sen ýaşyň yetmedik türmäge gider dedim. Eger ýaşyň ýeten ýagdaýynda da sen oňa asylyp barsaň dedim, soň ol öýüň içinde näil bolup ýaşajagyny bilýärmi sen dedim. Islemän men seni aldım her gün taýagyň aşagyna. Nähil bolar bu ýagdaýyň onu bir düşündiňmi dedim. Hiç haçan iki tarapy islemese bular ýazat bolmaz, ýalňyşlyk edameýene dedim de. O sana aýtdy men dedi bizar boldum dedi. Öýünde diňe çay bilen çörek bar şoýdum. Başga ne ýere zady var. Üstüne geymäni de zady ýok. Komşularının zadynyň geýen köýneklerini oňa berýärler, artykmaçyny şey diýip ýaşap ýörenjegiz. Ine şu gyz soň durmuşa çyksa ýa-da ul oldy, egini gysyk bolmajakmy şu häzir mecbur ýagdaýda şey diýip dur, men asylyp baryp bilerinmi diýe. Ondan soň yani Aziz Bey diýdi de öňünçe düşünmeli, öýlenmäni zat etmeli diýip. Türkmenistanda düşünülen bir neme barmy? Kim düşünüp öýlenýär? Çağı etmäni kim düşünüp çağı edýär? Misaly, bizde öyle bolar ýalyk bir sistema ýok. Birinciden. Kim bolsa şu, oğlu misal üçin bir yaramazdır, yenedir, öýlendirýärler, kim bolsa şo bolsun edip, gelin gelip düşdi, eýem 3 aýdan soňra oň ýüregi bulanmaly, şogy göwreli bolmaly, çağı dogurmaly. O çağa nenen edip bakmaly, nähili ýetişdirmeli, o barada hiç eli pikir ýok. Birem garrylar diýendir, men ölmäkam agtyk görjek diýe. Ine şo kelle gyzyňam en atasynda şo durmuşa çyk. Ondan soň men agtyk görjek. Gyzlarym şeýle düşünýär, öňünçe o toý eden wagtynda bukja edýändirler. Ay toýunda tans edýändirler. Şoňa bir topar eşigim boljak. Men gowy ýaşajak. Şeýle düşünje bilen durmuşa çykýarlar. Ondan soň o ýerde bir çagasy bolar, bolmaz. O toýuň bergisem bar, galyňam bar. En atada düşünýär gyzymy sataýyn, özüme 5 manat kalsın. Ondan soň onu köpeldeýin, men oglumy öýlendireýin, oňa galyň toplaýyn. Şeýle düşünje bolýar. Ondan soň Türkiýe geljek, Türkde işlejek. Ine hojalygyň aýrymçylygy. Ya ayal gaýdyandyr işlemäge, ay adamsy o ýerde. Soň adamsy öýü ykjam tutup bilmäni, başga birine öýlenjek, söýgül tutjak, aýalynyň puluny şarşur edýändir. Ya-da adamsy gaýdar berdi, aňyrda eýem komitetler, polisiýalar oňa göz gyzdyrýarlar. Bir sebäp bilen alyp hiç bir sebäbi ýok ýerinden komitetleriň eline düşen gelinlerimiz var. Eşdi otyrs bu zatlary. On soň bulardan dören çağı diňe men ýa-ni özüm aýtyp berdim de 25 ýyl aýraçylyk diýip. Ýöne diňe men däle näçe bir aýraçylyk çekip bererler var. 14 ýyl boldy gelenme, 1 ýaşynda da gyzymy goýup gaýtdym diýen gelin eşitdim men. 14 ýaşapdyr gyzy. Telefonuň aňyrsynda ol aglyýa, bärsinde bul aglyýa. Ogla ýat ýaly bolupdyr. Oglum diýe, hiçem diýe, gowum eje diýe diýe, ejeň diýenden soň ejemni gowum eje diýe, bolany diýe. Ejesini telefonda da gepleşenak. Olany mähir ýok, eýem ara soğukluk düşdi. O çağa enesiz öýlenenden, ul olandan soň çağa eýem mähir ýok. Bir ýat aýal da, ene Türkiýeden baranyna da sen bir ýat aýal, başga bir aýal gelen ýaly bolýar ýanyna, ejesi gelenne. Näçe Türkmenistanyň deň ýarsyndan köpüsüdir. Deň ýarsyndan azsy diýsem ýalňyş bolar. Deň ýarsyndan köpüsi ne Russiýada bardyr, Türkiýede bardyr, her ýerde bardyr. Indi şu çağalar ul olanda şulary bara täze Türkmenistanda özüne getirmek gaty kyn. Gaty kynlyk bilen özüne geler. Öň depelenip ruhu ölen bir kimsi çağı da yarım göwün çağalar. Ine şu täze Türkmenistanyň gaty kyn bolar şolary nemetmek, özüne getirmek.
Bulam näme? Köp yerinde bizim özümizin hem ýalňyşlygymyz bar. Jenayetçi topora näme için biz yol berýäs? Ine öň ýokdy täze Türkmenistandan umydymyz ýokdy mundan 7 ýyl öň zatda. Häzir bizim bir elimizi tutjak bir dalymyz bar ha. Yarmaşyp suwun ýüzüne akyp barýan bolsak, suwdan çykmaga elimizde bir dal bar. Şoňa ýapyşyp, indi biz watanymyzy gazanmaly, çağalarymyz üçin gazanmaly diýip ayaga galmaly halk. Haçanda bir näme täze Türkmenistan näme gurýamyşlar, gurup bersinler, gelibersin diýip oturanyň bolmaýa. O bir adam, iki adam bilen boljak işler. Hemme jemlenmez. Bir adam, iki adam biz şu ýerde täze Türkmenistan üçin gatnaşyp oturarlarymyz kynçylyk çekmedik ha. Ärimizden hem taýak ýedik, itiklendik, kakyklandyk, hemme zat boldyk. Şoň üçin bütün Türkmenistan ayaga galmaly. Men özbek, men türkmen diýen zat ýok. Alayda bizim türkmenlerimiz gaty çöküpdir. Şu wagtda şowuzda nemeseň özbek milleti ayaga galar, agdyr düňder eder. Türkmen millet iýje çekilýär biraz. Ruhun şon ýaly öldüripdir. Millet paraçylyk bilen hem öldürdi. Hemme taraplayın. 9-njy klas gutarsa boldy, gyz äri baksyn. Ärinim narkoman etdi. O nereden bakýar? Ayal. Ayal çağız üçün ya Türkiye gitmeli, ya Rusya gitmeli, ya oynaş tutunmalı, ya bir ene çağız üçün her zat eder. Çağam hor olmasın deyip bir ene hemme zat edebilir. Özünü oda urabilir, suda urabilir, çağasının yerine özünü ölüme koyubilir. Şoň üçin biz özümüz ayaklanmaly. Soňunda ölüm hem bolsa bu watany çağalarymyz üçin gazanmaly. Yani çağa men alda gittin deyip men o videonu dinläp bilem o gözümün ýaşyny tutup bilmedim. Her kim hem çağa şeýdip ağlaýar. Sağ olun. Ben ine söz vermesden bir zat aýdyp geçin. Ine dün Çemen Hanım kanalında çıkış ettik. Şunda aýdyp geçdime. Köp gepleşinlerinde aýdyp geçendim özümün. 17 yaşımda durmuşa çıkardılar. Şu vaxtlar öz erkim bolan bolsa, ben durmuşa çıkmazdım. 30 yaşımdan son okap, özümü yetiştirip, şu çağanın ne işletip yetiştirmesini öğrenip, son durmuşa çıkardım. Yine şu vaxtda durmuşa çıkardılar. 18 yaşımda şu ulu oğlum doğdum. Həzirinde şularam qıynalıp yürən, mənim bərdə qıynalıp yürün. Nəm üçündən də mən özüməm yetiştirip biləm yok, çağalarımam yetiştirip biləm yok. Bunlara mangırda qıynalıp yürür, bərdə mənim qıynalıp yürüp mən. Bunlardan ayrı yaşap. Bunlara məndən ayrı yaşap, şunu yaladıp qıyınçılık çəkmiyoruz. Yine şunun için durmuşa çıkmasdan ön kızlarımız özlerini yetiştirip ayağa durmasını, öz ayağının üstünde durmasını öğrenip, bilip, yetişip ana son durmuş kursa hem çağaları üçün ansat bolýar, hem özleri üçün ansat bolýar. Yani bizlerinki ýaly häzirkine şu bizlerin döwrümizde nähil edip bizlerin näme bozrustumuzdakiler deyin çağalardan ayrı yaşap nähil edip qıynalyp ýürýär. Yani bundan soň eğer şu täze Türkmenistanda kızlarımızı yetiştirip ayağının üstünde durup maşkala durmuşuna taýýarlyk görüp nämetse çağalar hem qıynalmaýar. Özleri hem bunun ýaly bizlerinki ýaly ayrıçylyk görüp özleri hem qıynalmaz dep düşünýän. Şunun için kızlarımızı yetiştirmeli. Arslan İldeş, birinci siz eliniz kaldırdınız diye. Hava benim biraz uzunrak tutayım. Aydasım yerden zatlar köp. Yankı olanın sesinden belli bolşayalı ya ikinci ya üçüncü klas çağı da şu Şotay'da sesinden belli bolşayalı yine de şu çağı yenesinden başka hiç kimden mehr alıp bilimin bir kıynalı horluk çekip ösötranı belli bol oturandı. Ne öýünde garyn en atası ayrı atamın öýüne yalan geplep atamın öýüne uğrattım diye. Ondan sonra ne mektepte mugalımından mehr aldı bu çağa. Hiçbir yerde garas mehr alayık. En sonki nemesiyem enesi olup durdu. Enem uzakta olup otur. Indi mektepteki mugalımlara men sizin ikinci enenizde başta aldalap, kucaklap, girgizip sonundan bolsa zat edetler kulağından çekip ta şarkıldan içe kulağını kızdırıp urup koyar. Garas hiçbir yerde bu mehr göre yok bu çağalar. Gepin kıskası. Sonunda kızlar hakta
benim koşasım gelen zatlar var. Yani mesela biz çağa vaxtımız klastaş kızlarımız anketa tutattı da. Nemediler bilemek Türkmencesine. Yani anketasında suratını koyattı, öz hakta yazattı. Son klastaşlar birbirimizin aramızda yani anketada her kim öz suratını yazıp, öz hakta fikrini yazıp doğulan yılı Enes atasının adı, Nirde Kandak, şunun yalı bir durmuşundan bir misal gibi zatlar parça getirip yazıp erettik de. 5. klastım, 6. klastım mı yadımda yok. Bir 2-3 tane kız klastaşlarımıza yazıp erentim benim özümçe. Şimdi şunu ne için yatlı oturtman? Şu okuvchilar birbiri bilen ulalan vakti şu tayda da yani birbirine bolan hormatı artıp zat edip birbirini yatlaması için hem bir gerekli bir zatlar da bu dinamik. Yani hazırki şu günkü durmuşumuzdaki yalı birisi muallim bolu gitti, birisi milseoğlu gitti, birisi köprü hemen Türkiye'de gara işte işlepiyor. Şonun yalı adaylarda şu klastaşım menin yüzümden ben milse olanım için ya ben pırkar olanım için yani kösenip yor. Şuların hak hukukunu men alıp yürüp ben. Garas şonun yalılatların önünü alması için diyecek olamam da yani dinevliği doldurması birbirinin. Şonun yalı yerlerine misal getiresim geldi. Ondan sonra ildeşlerimiz köpüsü özünü yankı men sansızlığımdan, men iş başarısızlığımdan, men düşünyalı günüm görülümün uzakta çameleşip yürüp men diyen düşünceleri vardı. Yok ildeşler. Bir siz ya bizer olan bolsak bir 10-15 temiz. Bunun bilen razılaşsak bu fikir bilen. Yok bizer 100 binlerce maşkala şunun yalı olur. Bu demek ne demek? Bu bilkastlayın edil oturan iş. Bu cinayet edil oturan iş bu. Bu bizim üstümüzden yürürlü oturan siyaset bolan için şunun yalı biz şuraya adaya geldik. Biz cinayet edenimiz yok. Biz bu zatları dile getirip arkayın aytmaya hakkımız var. Şunu şu yerini aytmak için ben misal getirdim de çekinmen bu bizim hakkımız bu. Biz adam yalı yaşamaya hak ettik. Kaçan şu sürülmeye hak ettik. Biz o embriyon vaktimiz, milyonca embriyonların içinde vaktimiz en güçlüsü olup şu dünyaya doğulan vaktimiz şu haklara hak ettik biz. Şu vakti kazandık bu hakları. Adam yalı yaşamaya. Bunu bizim elimizden alıp da 2 tane pagonlusu ya bir hekimiyet başına gelenler bizim elimizden bu durmuşumuzu alıp bizim ikbalımızı ütketmeye bulan hiç gaysının hakkı yok. Şunun için çekinmeyin atalar. Görüyorsunuz ya bu edli oturan çağların üstünden zorlamalarını mı başka zatlarını mı haysisini misal getirsen vardı. Şuna deyin hazırlıkça. Aydış yani başında Aydış'ımız yalgatı ağır tema. Aziziller size verin sözü. Sağ olun. Ben yankıyan izin devam edecek Golen. Şimdi aytacak Golen'im cahillik yani yan aydan nemelerim vardır. Öylenen vakti, toy eden vakti ne için fikirlenmeyelerdi. Biz bu meseleleri çözmeden o yaşayıp bilmeyiz hiçbir vaktim. Yani bu meseleleri üstünden yapıp geçip o yaşarsa fikir etsek yine de önümüzde kalacak ya da iyice gelip şu meseleyi çözüp terziden gitmeli. Yani başka yolumuz yok. Yani düşündürsün. Şeyle düşündüreyim. Maşkala şunu şu geçin Azildeş Maşkala Enstitüsü'nün altyapısını qov edip, berk edip, sağlam edip nem etmeli de ne şekilde desem şu altyapısını düzeltmeli. Benim sana aytacak oldum. Bu meselelerin çözümleri var. Ne edip çözülmesini öğrenip ön bileriz. Sonra bir zat aydayın çağa teze doğulan vakti belli bir yaşı içinde maşkalasından alan terbiyesine göre şekilleniyor. Mesela Müslüman bir ailede doğulan ya da dünya giymiş, dünya görüşü giyin bir ailede maşkalada doğulan çağanın ulu olma şekli belli bir yaş içinde almalı nemeleri baş neme üç göşük oluyor yani. Diyecek olanım şu vakta içinde senin enen atan kovu olsa kovu ervet olsa ervet bilgileri alayan. Ondan sonu da var. Ondan sonra adam aklı yetiriyor ve onları bilip öğrenip öğrenenden son doğru yanlışını özü doğru yanlış deyip
Son başkaça nemedip biler, hani yanlış bilenlerini düzeldip biler. Öyle de bir mümkünçülüğü var adamın. Onu aytacak oldum. Bu meseleler çözüp bolýan, bu meselelere sebep bolýan zatlar nämedir? Jahillik. Jahilligi de ýürüýte etdiler. Türkmenistan garip bir ýurt däldir. Onda näçe gezekler suud edildi. Näçe hemelerin barlygyndan tebigi baýlyklar diýende. Şu etmemize mümkinçiligimiz, materialımız yeterli var. Şimdi käbir neme vardı bir. Altından yerin aşağında, altını gazıp almak için biraz der dökmelidir. İşin bir de ağır tarafı vardır. Altın etmek. Daşın aşağı. Daşın aşağına elini koymalı yeri de vardır. Yani halkımızın birinci bilen bunu düşünmesi gerekli. Düşünenden son näme etmeli? Bu zatların sebebini ortadan ayırmalı, çözmeli yani. Ondan sonra gowur yaşama yetip bileriz. Ondan sonra näme aýtjaktym? Şu vezipede işleyenler, hakimlik, melişedir, prokurora, ministerlere çenli. Hiçbiri sen biz ertir bir gün şeyle türmeye basılar, ölürüz deyip baranok, o tayık. Bilmedik üçün cahilliginden baryalar. Gowy aşarız deyip. Hemme zat oňat bolup gider diýen bir neme bilen baryalar. Bu hemme zadyň sebebi bolan bir dünýäde. Hemme işini, yani käbiri esasy işlere tesadüfe diýende böyle şansa bırakmagam dogry mu ýalňyş mı bilemek, onu da pikirlenmesi gerekli. Näçe köp pikirlenip, näçe köp düşünüp ýaşasaň ya da nemetsem şonça da hözyrini görersin diýende. Yani işsat etmesen de işsat yok. Bunu bir nemet bilmesi gerekli adamlar. Çynlakay bir el alması gerekli. Hazırlıkça aýdyp boldum. Sağ olun. Ajakan hanım size söz verin. Ümide hanım şu biraz koşup geçeyin menim. Şu çağaçıklar inha şu kösenip ağlap duygusunu yüze çıkarıptır da videosu bilen bütün onu görnäçe görüjiler gördü. Dine Türkmenistanyň içi del, bütün Orta Azia diýeli Ýewropada da belki görünmeli göründirler. O gaty gynandyrjy bir ýagdaýda bizim Türkmenistanymyzda ilat sanyny, ilat ýazyny geçirilmeýär diýip kän aýdyp öňe bellek geçdik muny. Sebebi ösüş yok Türkmenistanda. Ösüp baryan çağaçyklar anan şolar. Olaram psikologik taýdan bir eksik, bir kemter bolup ösjekler da. Mysal üçin Özbekistanyň görkezlerde ogun ýa Orta Aziýada, bütün dünýäde ösüş, ýani ilat ýazynyň ösüşi, ilat sanynyň ösüşi barada nemäni goýdular, maglumatlar goýdular da. Şonu gördüm men. Özbekistan has ösüşde. Bundan näçe ýyl öňdäki wagta seredeninde de Özbekistan has bizden ösüşde sebebi dogulyan çağaçyklar kän. Bizde dogulyan 37 milyon diýdim, 38 milyon şon ýaly ösüşde kän. Emma bizim ýurdumyzda o tarapdan seredende de dogulyan çağa ýok. Sebebi çağa dogurjak eneler, çağa dogurjak yaş maşgalalarymyz bir-birinden bölündi. O da bir çörek puluny gazanmak üçin yurtdaşyna ýa ejesi ýa kakasy yurtdaşyna şoň üçin o ýankyýaly ýagdaýlar ýüde çykyp durda. Hemem ilat sanynyň dogry maglumatyny görkezmeýär bizim Türkmenistanda. Yalan maglumat görkezýär. Ajakan hanım şunu ýa bellep geçeli bağışlarsınız. Çağa ölümü hem köp. Onuň hem statistikasy berilmeýär. Elbette çağa ölümü köp bolur, ýankyýaly. Ne imit var Türkmenistanda, ne çağaçyklara bir gowy ýaşaýyş var. Hiç eli gowy neme ýoga. O durmuşda ýaşap bilenak, ondan soň ne medisina kömegi var. Ýani gyzjaglaram bellek geçdiň da sen. Şo ginekologik taýdan sagdyn bolmaly gyzjaglar, şo ösüp ýetişmeli, şonu durmuş maşgala sagdyn bolup ösjek diýip sen hem bellek geçdiň. Şo siziň
tağı guromasy uly maksatnamany öňünde goýdy. Türkmenistanyň geljekde denanlarymyzyň, çağaçyklarymyzyň durmuşy geljekde nähili bolmaly şo maksatnamany has öňde goýdy. Bu da bizi şo ýanky alap erbet durmuşdan çağaçyklarymyzy, denanlarymyzy bütün türkmen halkyny alyp çykar diýen umyt bar bizde. Şo guromada uly iş alyp barýar denanlar bilen hem çağaçyklaryň geljegi barada da maksatnamany öňünde goýdy. Emma şuň anda şo çağaçyklaryň sosial taýdan diýelmi, sosial ministrligimi, sosial üçünçilik ministrligimi aýgara sanasaň soga bar, haýsy tarapyndan tutsaň eliňe gelip dur. Ne iş var, ne iş alyp barýarlar. Bir sistema çüýren bir zatdan, şonu biz goparyp aýryp atmaly bir ýere. Ol hökman bolmaly zat. Bizäniň jemgyýet hastalanan rak keseli ýaly. Şunu ýanky aýdyşyňyz ýaly aýtdyňyz, düýbünden kesip atmaly. Çüýren agajy. Bir zat beýlep geçdiňiz de sizin kanalyňyz dediňiz. Biziň diýen bir zat ýok Aýjahan hanım. Bu milletin kanaly. Hemmemizin kanaly. Bütün gelmek denanlar. Geçen bir videomda aýdyp maksatnamalar okan wagtym aýdyp geçdim. Kapımız açık. Gelmek isteyen gelip şurada bizlerinki ýaly pikirlerini paylaşıp biler. Başına geçenleri aýdyp berer. Özleriniň maksatları, meýilnamalary bardyr. Şulary aýdyp şunun ýaly geljekde men öz çağlarym üçin, neslimiz üçin şunun ýaly işlerim bar, şu zatlary etjekmen dep gelip bizlere meniň nomerim bar, telefon nomerim jaň edip bizlere goşulup kim bolsun, erkek bolsun, zenan maşkala bolsun, bizleriň kanalymyza gelip goşulup biler. Sağ olun şuna ýatladanýyz üçin. Sağ olun. Sizem sağ olun. Arslan İldeş, size söz verin. Söz vermeden önce bir kisany kanun şöyle bir maddeler var eken şunu okap geçsem eğer izin verseniz şu çağlar hakkında gaty gowzat yazılan çağaların hakları 9. madde. Çağanın yaşamağa ve ösmeye bolan hukuku. 1. Sağlığı goraýyş edaralary tarapyndan bellenlen ölçeklere göre diri ve yaşamağa hukuklu, düýplü, keskitlenen fursatından başlap her bir çağa yaşamağa beden, akıl, paýhas ve ruhu taýdan ösmeye münasip şertlere bolan ayrılmaz hukuku eýedir. Hiçbir çağa yaşamağa bolan hukukundan mahrum edilip bilinmez. 2. Döwlet we onun değişli edaralary çağanyň sagdyn we hopsuz gurşawda yaşamanyň we ösmeýäniň münasip şertlerini üpçün edýän guramaçylykly hukuk, durmuş ykdysady we başga çäreleri görýär. 3. Döwlet sagdyn çağanyň dolmagynyň we ösmeýäniň üpçün edilmeyi üçin şertleri döredýär. 4. Her bir çağanyň azat yaşamağa bolan hukuku döwlet tarapyndan kanun esasında goralýar. 12. madde. Çağanyň zerur bolan ýaşaýyş derejesine bolan hukuku. 1. Her bir çağanyň özüniň beden, akıl, paýhas, ahlak, medeni we ruhu jemgyýetçilik taýdan ösmeyi üçin zerur bolan ýaşaýyş derejesine hukuku bardyr. 2. Çağanyň ata-enesi ýa-da olaryň ornunu tutýan adamlar, döwlet, häkimiýet edaralary we yerli öz-özüni dolandyrış edaralary çağanyň hemme taraplaýyn ösmeyi üçin zerur bolan Türkmenistanyň kanunçylygynda göz öňünde tutulan şertleri döredilmeýine jogapkärçilik çekýärler. 3. Her bir çağa yaşamak üçin zerur bolan iň bes mukdardaky seriştesiz şeýle hem hosarsız, hovandarsız galdyryp bilinmez. En sonuna 3.sine bakın. Hiçbir çağa yaşamak üçün zerur bolan iň bes mukdardaky seriştesiz şeýle hem hosarsız ve hovandarsız galdyrylyp bilinmez diye. Bizlerde näçen bir çağımız hovandarsız gal yaşandy. Häzir. Ne enesi bar, ne atası bar, dayısynyň, dayzasynyň,
Gene bilmem atasının kardeşlerinin, annesinin karnayıp köp zenanlar koyma adam tapmen bakıcılar pul төлep komşularına koyup kaydalar amba. Neyine? Berde yine kanunda şu zatlar ne tasdiklanıyor. Hani yazılan zatlar, kanundaki zatlar, aydan zatlarınız hiçbir yok ha. Ne hili serişteler var Türkmenistan'ın çağlarında, ne hili bir serişteden faydalanıp biliyor. Devlet tarafından hiçbirinden faydalanıp bilme. Belki sizlerin yine geçen bir köp nemede ayıp geçeceğiz. Aşkabat'ta bir azıcık özünüzün bir elit demeleriniz vardır. Şular faydalanmasa bu aydılan zatlardan adamların kanunda aydiyalar ya adamlar de. Şuların çağıları faydalanmasa bu yazılan kanunlarına ve bizlerin çağılarımız hiçbirinden faydalanıp bilen yok bu zatların, aydılan zatların. Arslan Ender size söz vereyim. O marginalların çağaları deyin. Indi benim şu kanun hakkında şuna menzeşerek bu zatları açacaktım. O şu taydana uyda hanımım yank okayan maddalarından biraz belli bolandır ya bir düşüncenize gelip gidendir de ildeşler. Türkmenistan'da devletin yoktuğunu, kanun işlemeyendiğini, konstitusyanın işlemeyendiğini de yani devlet kuruksuz bizde. Devleti gelin ildeşler kuralım. Çağlarımız, şunun yalı nesillerimiz, şunun yalı kösenmesin, bizimki yalı. Haksızlıklara duçar olmasın. Her kim devletimizi kurmak için bir işi boynuna alıp etsin ildeşler. O şu an açacaktım. Ondan sonra yani konstitusya, hukuk, kanun öğrenin ildeşler. Katı peydalıdır. Nem için diyende şeyle bir yerleri var da ben öz başımdan geçiren tecrübemden kazananımdan aydıp bereyin. Yani kanun öğrenip konstitusya öğrenip fikirli korkum geçti. Ama korkmazlığımın sebebinde yankı konstitusyon düşüncelerim arttı. Bunların üstümüzden edilen cinayetlerin ediletanına gözüm yetti. Ondan sonra şu özünüzü güçsüz hasap etmeyeniz, özünüzü yankı ize çekiltirmeyeniz, hakkınızın varlığına gözünüz yetedi ildeşler. Şunun için kanun okan güçsüz olmayanız, yani güçlü olayanız da kanun okan size okasanız. Sonra neylerek bir misal getiresim eledi. Hani mollaların yanına barsanız ayda döndür mollalar. Gel duayın küçük açıptır duanı tazalıverin de. Bu konstitusya öğrenseniz duanın güçten kaç mıydı güçten? Şunun için konstitusya zat okan illeşler. O duanızı tezeleden yalı güçten kaçan yalı kaçmayar konstitusyon biliminiz, düşünceniz bolan vaxtıda. O kıskaçarak şunu koşayım dedim. Sağ olun. Çok sağ olun. Doğru belirtip geçtiniz. Kozatlar ayttınız. Sağ olun. Ayşegül Hanım geldi. Ayşegül Hanım hoş geldiniz. Eğer koşmak isteyen açık zadınız var olsa koş bileniz. Bizlerin çağlarımız için, neslimiz için, geleceğimiz için. Aycahan abla, Aycahan hanım size söz vereyim. Vaktimize yakınlaşıp geldi. Ayşegül'ün mikrofonu açılmadı ya da interneti nemere koptuğumu.